Türkmenistanyň pandemiýa aladalarynyň arasynda transport, soltanda transit ýük uluglaryna girden gadagynçylyklaryny gowşatmagy bilen goňşy döwletleriň ýük ulaglary ýurdun çäginden üstäser geçip başladylar. Sol bir wagtda häkimetleriň yerli ýük ulag sürüjilerine bu hili mümkinçilikleri döretmeýändigi, netijede olaryň uly maddi ziýany galýandygy hem bellenilýär. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurulan lewaply ýük ulag sürüjileriniň biri koronawirusyň 2020-nji ýylda pandemiýa eglan edilenden soň Türkmenistanyň öz terhetçäklerini daşary ýurt transit ulaglary üçin hem ýapandygyny gurrun berdi. Soňky 2 ýylyň dowamyny daşary ýurtly ýük ulaglarynyň diňe terkegine ýurdun çäginden geçmek ruhsat berildi. Ýagny daşary ýurtly sürüjiler terkegini ýurdun terhet nokodyny goýup gidýärdiler. Türkmen sürüjiler hem olary öz ulaglary bilen ýurdun beýlek künjegine çenli akadip terhetdäki beýleki ýük ulaglaryny tawsyrýardylar. Diýip adam efirde üýtgedilip, ihlas dilip tutulmagyny soran söhbetleşmez belledi. Türkmenistanyň çäginde koronawirusyň ýeki hadisyny hem ikrar etmeýän türkmen häkimetleri 1-nji iýundan başlap daşary ýurt ýük ulaglarynyň ýurdun çäginden transit geçmegine ihtiýar berdiler. Sol pursat ýük ulaglary bilen ýol polisiýasynyň hereket etjekdigi, şeýle-de ýoluň ugry boýunça ulaglaryň durmagyna we sürüjileriň ondan çykmagyna ruhsat berilmejekdigi bellenipdi. Herki wagt ýurdun günnägorundaky Farap gümrükhanasyndan Özbegistan tarapyndan Gazak, Özbek, Kyrgyz, Täjik, Azerbaýjan ýük ulaglary ýurdun çäginden hiç ýyly päsgelçiliksiz geçip üçünji ýurtlary aşýarlar. Bu ulaglaryň sürüjileri öz ýurduny Covid testini tawşyryp Türkmenistanyň çägine girýärler. Bizde olardan test alınmaýar we Türkmen raýatlarynyň tapawutlykda 3 gün möhlet bilen karantina ýerleşdirilmeýär. Diýip 20 ýyldan hem aşy wagt bäri üstäsir sürüjilik bilen meşgulanýandygyny aýdan ihlas belledi. Sol bir wagtda türkmen häkimetleriniň ýerden pandemiýa gadagynçylyklary sebäpli onsuz hem uly ziýany galandygyny aýdan ihlas, çäklendirmeleriň yerli üstäsir ýük ulag sürüjileri üçin gowşadylmandygyny gurrun berdi. Yerli ýük ulag sürüjilerine ýurdun çäginden çykmagy henidem ruhsat berilmeýär. Deňlik ýok. Biz ýüklü terkegimizi Farap gümrük nokodyna çenli eltip, ol ýerde ony özbek sürüjilerine gowşurýarys. Olar hem ony öz ulaglary bilen Özbegistanyň degişli terhet nokodyna çenli alyp gidýärler. Diýip 50 ýaşlaryndaky ihlas belledi. Ol terkegleri izine getirilende olaryň tekerleriniň has köýnüleri bilen çalsyrylýan, içindäki taxty düşemeleriniň aýrylýan ýaly halatlarynyň hem seýrek däldigini anyktady. Terkegim gaýdyp Farap gümrük nokodyna gelenini ony tanamadym. Onuň ýerki 2 tekeri çalsyrylypdyr. Tenti ýertilypdyr. İçindäki tagtylarynyň bolsa ýarpysy alınıpdyr. Men bu arada hiç kime arys şikayet edip bilmedim. Terkegimi Özbegistan bilen serhetde goýup gidipdirler. Türkmen gümrükçüleri meselemi deriňemekden ýüze urdular. Diýip lewaply ihlas sözüni ýetirdi. Ýokarda beýan edilen ýagdaýlar dogrusynda Türkmen Awto Ulaglary agentliginden şeýle-de Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň ýanyndaky Ulag we Kommunikasiýalar agentliginden kommentariýa ýa düşündürüş almak başartmady. Ýapyk Türkmenistanyň hökümeti ýurdu ýüpek ýolunyň ýüregi atlandyryp, ony Tebitdäki iň ýeri ulag üstäsir geçilgileriniň birine öwrülýändigini öňe sürýärler. Türkmen häkimetleri pandemiýanyň başyndan bäri ýurdun çäginde wirusyň ýokdugyny öňe sürmegini dowam etdirýärler. Emma ýurdun içinden syzyp çykan maglumatlarda wirusy ýolugunlaryň we ondan ölenleriň hem köpdigi nykdalýar. Türkmenistan dünýäde ýyla sany 100 000-den geçen ýurtlaryň arasynda öz çäginde Covid-19 ikrar etmedik ýeke-täk döwletdir. Muňa garamazdan Türkmen hökümeti durly döwürlerde maska rejimi, hereket çäklendirmeleri ýaly düzgünleri ornaşdyrdy.